Şiiriyet süýüşe kadirli duslар. Sizge Ýeş şagyra Landyş Gapdrahmanowanyň Ýeşim dimek yaratam kitabyn täqdim etem. Bu şagyrynyň täwgi kitaby. Landyş Gapdrahmanowa ismi şiir yaratuşlarga ýokşy tanyş. İnternetde zor popularlyk kazangan şagyra nihaýet 2017 ýylda kitabyn çygaru bäxtine erişdi. Landyş Gapdrahmanowa iskitkiç talantly şagyra. Anyň üzünçelikli, tiren hisli, köňelniň inişke kıllaryn tibretirlik şiirleri kimligine bir taraf kaldyryr eken. Temalar tätirli, süýүү, yaratуу, ana bala muhabbeti, turmuş turunda oýlanular hem başkalar. Hazır aýdygyz, gaýbir şiirleri bilen tanyşyp gidik. Matur idi ol kiş, kimiş aýda terezege kelip syýyndy. Şifa kütüp sokuldagan köňel ümet nurlarında kıyındı. Şiltir şiltir kilgen şişme jyry işitilmez buldu, tyýyldy. Tamşy tamşy kirpekdegi ýeşler müldireşip jerge kıyıldı. Tınıp kaldı kibik sayrawyndan kışlarda. Nurlydy haýat. Bu muğjiza tüzmi ireridi taşlarda. Moňlydy halet. Rahat idi. Sirli. Birde sünmi tüni boyu bizde utturdu. İhlas dileklerin tili enkey ulkiş Qur'an tuturdu. Landyş Gapdrahmanowanyň köpkine şiirlerine jyrlarda ijat etildi. Äzir idim, sen eken bit, enkey, eni haty, yaratam bit. Sirli, matur, moňly dünýäge gaglasygyz kilse, Landyş Gapdrahmanowa şiirlerini okugyz, dostlarym. Yüregimni biklep koyan, hoş miyim deyip kavattan. Eğrinler, hoşuldylar, yaratam bit, yaratam.